Salam el hormatly adamlar. Garışdan baky bir tarap yurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigine başlaýar. Şogun hormatly prezidentimiz Gurban Gulberdimuhammedow ministrler kabinetiniň saly wizi aragatnaşyk arkaly nowbatdaky mejlisini geçirdi. Mejliste döwlet durmuşynyň möhüm meseleleri aralyp maslahatlaşyldy. Hemem milli iqtisadiýetimiziň esasy podoklaryny depkinli ösürmäge gönükdirilen birnäçe retminamalaryna seredildi. Hormat prezidentime hükümet binasyna gelip, bu ýerde sanly video aragatnaşyk arkaly ministrler kabinetiniň mejlisini geçirdi. Hort Mr. Kabinetiniň agzalary bir şuň tedirilen sanly video aragatnaşyk arkaly nowatdaky Mr. Kabinetiniň mejlisini geçirýär. Mejliste diýip porsiýalar taýýarlanan resminamalaryň hem taslamalarına seredilýär. Şeýlem käwreme beýlik mesele aral maslahatlaşar. Hormat prezidentime de mejlisiň gün tertibine geçip, ilki bilen ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Müşrikowa söz berdi. Vice-premier gödöwçige diýen düzümlerinde işleriň ýagdaýy, hormat prezidentimiň döwlet kärhanalaryny hyzmatlaşdyrmak we paýdaly jemgyýetlerine öwürmek, olaryň etatyny hyzmatly kärhanalar döretmek boýunça beren tapşyryklarynyň ýerine ýetirilişi barada hatabat berdi. Şu maksat bilen Mali we Iqtisadiýet ministrligi tarapyndan gelip gowşan teklipleri seljermek esasyna hyzmatlaşdyrylmagyna degişli birnäçe deskalaryň tanygy taýýarlandy. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, döwlet emlegini hyzmatlaşdyrmagyň iqtisady bähfidine üns çekdi. Munyň özi ýurdumyzda amala aşyrylýan oňyn özgertmeleriň mundan meýlekde üstünlikli durmuşa geçirilmegine ýardam berer. Döwlet başlarymyz bu gurda ýöňde durýan ilkinji nowatdaky wezipeleriň dogry berja edilmeginiň mümkindigini belläp, vice-premieri meýilleşdirilen işleri dowam etmegi taşyrdy. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Meriedow ýalňyç energetika toplumynyň düzümleýän bölümlerindäki işleriň ýagdaýy hemde Türkmenistanyň neft-gaz senatyny ösdürmegiň 2030-njy ýyla çeninde urçun maksatnamasyna laýyklykda durmuşa geçirilýän we guýularyň netijelerini artdyrmagyň asabyna neftiň gazly alınşynyň mukdaryny ýokarlandyrmaga gönükdirilen birnäçe maýy goýun taslamalarynyň ilerledilişi barada hatabat berdi. Türkmenewet döwlet konsernine neft-gaz podogyna ygtybarly hyzmatdaşlar bilen netijeli gatnaşyklara uly ähmiýet berilýändigi bellenildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, uzak möhletleýinlik we öýdara bähfitlilik görelgilerini ýola goýulýan däbi bilen bir gatnaşyklaryň anyk netijeleri gönükdirilen iki taraplyň hyzmatdaşyk esasyna üýtdirilýändigini aýtdy. Şunun bilen baglykda daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen ilkinji nowatda Uglewodorod çygymalynyň gazy alınşynyň mukdaryny ýokarlandyrmaga kömek edýän döwrewap tehnologiýalary, iň täze almy inженер teňki işläp taýýarlamalary ornaşdyrmak ulgamyny hyzmatdaşlyk etmek üçin uly mümkinçilikler bar. Döwlet başlarymyz vice-premieri neft-gaz toplumyna daşary ýurt maýy goýumlaryny çekmäge, pudogyň dolanyş ulgamyny kämilleşdirmek, bu babatda ýöňde barjy energetika kompaniýalarynyň tejribesini öwrenmäge degişli birnäçe anyk tapşyryklar berdi. Mejlisiň başlygyna hormatly prezidentimiz döwlet ministri, Türkmengaz döwlet konserniň başlygy Arçaýewiň wezipe borçlaryny talaba laýyk ýerine getirmän, garamagynaky düzümleriň işine gödöwçi gowşadanlyk üçin düýpli nägilelik bildirip, pudogyň işiniň netijeligini ýokarlandyrmak we uzal berilen tapşyryklaryň öz wagtyna ýerine getirilmegini üpsün etmek boýunça degişli guramaçyk çärelerini görmegi berk talap etdi. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Durdulyýew Tenagat we Gurulşyk öňümçigi ministrligine ýerli çygymalarryň esasyna metallurgiýa kremnisiniň öňümçigini ýola goýmak boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Häzirki wagtda bir ministrlik baý minerallaryň we çygymalarryň esasyna Tenagat pudogyny ösdürmek boýunça bir wada birnäçe taslamanyň üstünde işleýär. Tenagat we Gurulşyk öňümçigi ministrliginiň Türkmen demir önümleri döwlet kärhanasyna diýarymyzyň wilayetlerini we paýtagtymyzda giňerimde alınıp barýan gurulşyklar üçin degişli önümleriň dürli görnüşleri öndürilýär. Kärhanada öndürilýän demiriň düzüminiň hilini hemde berikligini öpçün etmek maksady bilen derur himiki goşunlar goşulýar. Tenagat we Gurulşyk öňümçigi ministrligi hemde Türkmenistanyň Ilmlar Akademiýasynyň Himiýa instituty bilen birlikde Akyl vilayatynyň Köpetdağ sewtinde ýerleşýän Mäne ýatagyndan alınýan kvars çäge daşyny we demir gyrnalaryny hemde neft koksuny ulanmak arkaly himiki goşunlaryny öndürmek boýunça tejribe tiýnak işlerini geçirdi. Şonlukda oňy netijeler gazanyldy. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzyň agyr senagatyny ösdürmek boýunça görülýän çäreleriň ýüreýän wajypdygyny aýtdy. Hemde yerli çygymalyň esasyna uly istek bildirilýän gurulşyk önümlerini öndürmegi mundan meýlekde içkin öwrenmegiň zerurdygyna üns çekdi. Şunun bilen baglykda döwlet başlarymyz Türkmen topragynyň baý peýdalyk gazy alynýan baýlyklarynyň köp sanly ýataklaryny öwrenmegiň we barlamagyň mümkindigini belledi.
Munyň özi ýurdumyzda öndürilýän gurulşyk serişdeleriniň görnüşlerini epetde artdyrmaga mümkinçilik berer. Geljekde yerli serişdeleriň tenagat taýdan işiň özleşdirilmegi hemde täze önümçilikleriň ýoly goýulmagy, diýarymyzda alınıp balýan dürli maksatly deskalaryň gurulşygynyň depkinlerini ýoklandyrmak bilen çäklenmeýän eýdem ýokary hili önümleriň daşary ýurtlara iýerilmegini ýoly goýmaga kömek eder. Munyň özi gurulşyk buwdagynyň okgunly ösmegine we täze iş orunlarynyň döredilmegine hemde milli ykdysadymyzyň kuwatynyň hassa putulandyrylmagyna hyzmat eder. Bular barada aýtmak bilen döwlet başlarymyzy täze önümleriň türkmen standartlary baş döwlet gullugynyň ýürüýte barlyk arasynda degişli synagdan geçirilmeligini hemde bildirilýän talaplary we hil ölçeglerini doly laýyk gelmeligini belläp, vice-premier bir näçe tawşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Urad Gelliýew göni video ara gatnaşykda ýurdumyzyň vilayetlerine alınıp balýan mögümliğin meýdan işleri barada hatabat berdi. Şu günleri Akal, Lewap we Mar vilayetlerine yetiştirilen buğday hasylynyň oraga alınıp barlýar. Şu gün 12-nji iýunda bolsa Balkan we Daşoğuz vilayetläriniň ekrançylary buğday rogyna geçdiler. Orak mögümine DNA kombaynlaryň we awtologlaryň üznüksiz işlemegini öpçün etmek, DNA'nyň kabul ediş bölümlerine öz wagtyna daşalmak üçin hemme işler ýerine getirilýär. O çeklen meydanlarda agreten kadra laýyklykda göýge sallanan ekinleriň hatarary bejerisi geçirilýär, üýtüş tutulýar, hemde mineral dökünler bilen iýmitlendirmek işleri geçirilýär. Şonuň bilen bir hatarda ýazy ekilen yer alma, beýleki mewe we bakça ekinlerine ýygyk edilýär. Şeýle hem şonuň ýaly owoz ekinlerini ekmäge bölünip berilen meýdanlary giňeltmäge taýýarlyk görülýär. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, milli ykdysadyýetimizi ösdürmekde, adyk bolşugyny öpçün etmekde o senagat toplumynyň ähmetini bellädi. Şunun bilen baglanykda dowam edýän gallar onuň ýokary depkini öpçün etmek, döwrewap diýenkalaryň mümkinçiligini netijeli ulanyp, daýhanlaryň ihlasy ähmeti bilen ýetişdirilen ähli hasyly doly ýygnap almak zerurdur. Döwlet başlarymyzy owa gyjyk ekinlerini tuw bilen öpçün etmäge, tuw serişleriniň netijeli ulanmagyna, o senagat toplumyna tuwdan oýlanşyk peýdalanmagyň ýöňde bar tejribeleriniň ornaşdyrylmagyna uly üns bermek barada görkezme berdi. Hormatly prezidentimiz owa gyjygyna öndürilýän önümleriň möçörlerini artdyrmak we görnüşlerini giňeltmek meselelerini goýça ýygyk etmek boýunça agreten çärleriň ýokary hilli ýerine ýetirişini ýygyderli gözegçilikde taklamagyň mümkindigini belläp, bu babatda vice-premier bir näçe anyk tawşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Öwedew ýurdumyzda sanlyk ykdysadyýety ornaşdyrmak boýunça alınıp balýan işler, şeýle hem awtomatlaşdyrylan elektron maglumat biniýatly ulgamyny döretmegiň we işe girdirmek meseleleri barada hatabat berdi. Hatabatda bellenşýäli hormatly prezidentimiziň tawşygy boýunça işlenip taýýarlanan Türkmenistana 2019-2025-nji ýyllarda sanlyk ykdysadyýety ösdürmegiň konsepsiýasyna laýyklykda häzirki wagtda döwrüň taraplaryndan ugralanyp halk gojalygynyň ähli ulgamlaryny sanlaşdyrmak, şol sany bir ulgamda hadyraşdyryş hukuk düzgünlerini öpçün etmek boýunça maksatnamalaryň işler geçirilýär. Şu ýylyň fevral aýynda hormatly prezidentimiz Türkmenistana elektron resmi nameler dolançy ulgamyny hemde internet web saytlaryny döretmek we işe girdirmek hakynda karary gol çekdi. Onuň çäklerini häzirki wagtda internet web saytlary hereket edýär. Türkmen Aragatnaşyk agentligi tarapyndan Aşgabat şäheriniň we vilayetleriň häkimliklerini elektron resmi name dolançy ulgamy ýoly goýuldy. Türkmen Poçta Aragatnaşyk kompaniýasynyň işlerini döwrewaplaşdyrmak boýunça anyk çäreler geçirilýär. Hyzmatlaryň ýakly görnüşleri barada maglumatlar web saytlarda ýerleşdirilýär we olar ýygyderli täzelenýär. Elektron sewdasy işe girdildi. Döwlet başlarymyzyň köpçülikliň habar beriş serişdelerini elektron görnüşine geçirmek barada tawşyklaryny ýerine ýetirmek maksady bilen gazet jurnallaryň web saytlary döredilýär. Türkmen Aragatnaşyk agentliginiň hünärmenleri tarapyndan olarda synyk işler geçirilýär. Vice-premier Türkmenistanyň degişli kanunlaryny durumça geçirmek bilen baglykda ministrliklerde we puwdaklaryň dolanýyş idaralaryna, vilayet we şäher häkimliklerine awtomatlaşdyrylan elektron maglumat biniýatly ulgamyny döretmek bilen baglanşykly hatabat berip, bu işleri 2020-nji ýylyň ahyryna çenli tamamlamagyň meýilleşdirilýänini aýtdy. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, milli ykdysadyýetimizi diversifikasiýalaşdyrmak, elektron senagatyny ösdürmek ýoly bilen mundan meýlekde döwrewaplaşdyrmak maksadyna 2019-njy ýyldan başlap ýurdumyzda sanlyk ykdysadyýety ösdürmegiň orta möhletli konsepsiýasynyň amala aşyrylýanyny bellädi. IT hyzmatlaryna ähli eýleterligiň öpçün edilmegi bu konsepsiýanyň esasy wezipeleriniň biridir. Döwlet başlarymyz Türkmen Aragatnaşyk agentliginiň sanly ulgamy ösdürmek boýunça işleriň möhüm bölegini ýerine ýetirýändigini hemde intellektual ulgamlaryň şol sanyna milli torluk ýeňişligini gerimli giňeltmek boýunça kanunçylyk gollawyny işläp taýýarlamakda, internet hyzmatlar toplamyny hödürlemekde möhüm işleri alyp barýanyny aýtdy. Öňde bar tejribäni we oňyn başlangyçlary öwrenmek hemde özleşdirmek zerurdur.
Şunda diňe bir importa, taýýar çözütlere we know-howlara esaslanman, eýsem özümiziň almy tehnologiýa mümkinçiliklerimize dayanýan sanly modelimizi döretmegi ugra edilmeliler. Döwlet başlarymyz Türkmen Aragatnaşyk Agentliginiň maddi enjamyň binýadynyň mundan meýlekde pogtalandyrylmagyna hem-de bir urda hünärmenleriň taýýarlanmagyna, olaryň hünär derejesiniň ýokallandyrylmagyna aýratyn ünsçekdi. Döwlet idaralarynyň we guramalarynyň saýtlaryny bir bitew ulgama ýygnamak zerurdur. Olar her bir ministerlik we pudoklyň dolanyş idarasynda sany ulgama geçmegiň derejesiniň hakyky ýagdaýyny görkezler. Awtomatlaşdyrylan elektron maglumat binýatly ulgamany döretmek boýunça işleriň ýerine getirilmegine bir orda iş alyp barmagy hukugy bolan telekeçilerim çekilmeliler. Hormat prezidentime de işleriň mundan meýlekde kämilleşdirilmegine hem-de iri taslamalaryň ýerigderli durumçy geçirilmeginiň zerurdygyna üns çekip, vice-premieri bir orda bellenlen meýilnamalary amala aşyrmak üçin ähli tagallalary etmegi tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Kılıçev, içerki we daşarky bazarlarda dokma önümleriniň ýerlenýän mukdaryny artdyrmak boýunça alınıp bolan işler barada hatabat berdi. Bellençäli ýurdumyzyň dokma kärhanlarynyň ekologiýa taýdan arasa önümleri ýerli sarp edijilerde we daşarky bazarlarda uly islegden peýdalanýar. Dokma Senaty Ministrliginiň hünärmenler tarapyndan türkmen milli nişanlaryny döretmek boýunça işler amala aşyrylýar. Kazakstan'da bidew nişanly jinsi önümleri, bürüt nişanly sport eşikleri, galan nişanly tikin öwürme önümleri, ýeňiş nişanly erkek köýnekleri giň meşgullyga ýa boldy. Şunun bilen birlikde goda we wada nişanly dokma önümleriniň öwrençigini we ýerlenişini artdyrmak boýunça işler alınıp barýar. Bu bolsa öwrenimin görnüşleriniň makabatlandyrylmagyna, giňeldilmegine hem-de dokma önümleriniň eksportynyň artdyrmagyna ýardam berýär. Tarpejleriň barha artýansligini kanagatlandyrmak maksady bilen çağlar we ullar üçin ýetlenilen tomuz güýz mewsimi üçin ýegneşikleriň hemde aýakgaplaryň täze nuskalarynyň işlenip taýýarlanyny barada edildi. Her biri ýokary okuw mektebiniň aýratynlygy nazarda tutulyp we milli nagaşlaryň görnüşlerini ulanmak bilen talipler üçin sport libaslarynyň täze nuskalary taýýarlandy. Vice-premier bir önümlerin ýerlenişini hasa giňeltmek üçin paýtagtymyzda hemde welaýatlarda ýürütilýän bir näçe täze dukanlar açmagyň teklip edilýänini aýtdy. Dokma kärhanlarynyň öwrençi kuwatlyklaryny artdyrmak üçin bir näçe maýy goýum taslamalaryny Kazakstanda olary döwrewaplaşdyrmak hemde ýöňdewarjy enjamlar bilen enjamlaşdyrmak boýunça degişli işler alınıp barýar. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, häzirki döwürde ýöňdewarjy tehnologiýalaryň esasyny dokma senagatynyň okgunly ösdürmeginiň ýurdumyzyň hemde dünýäniň iň oňa tejribesiniň peýdalanmagynyň netijesinde türkmen dokmasynyň diňe bir içerki däl, eýsem halkara bazarlaryna da bäsleşik okuýplygyny ýerigderli ýokallandyrýanyny beledi. Dokma senagatynyň ägir türlü serişde kuwatyna eýe bolmagy Türkmenistanyň ykdysadynyň gaýtadan işleýän ulgamynyň depkinli ösdürmeginiň nuskasy boldy. Şunun bilen baglanykda döwlet başlarymyz onuň öwrençik binýadynyň ýerigderli döwrewaplaşdyrylýanyny, munyň bolsa öndürilýän dokma önümleriniň görnüşlerini ýerigderli giňeltmäge hem-de daşary ýurtly öňürjileriň önümleriniň pes bolmadyk taýýar önümleriň täze görnüşlerini çykarmagy özleşdirmäge mümkinçilik berýänini beledi. Dokma önümleriniň halkara hil ölçeglerine we ekologiýa howpsuzlygyna kabap gelmegine aýratyn üns berilmeliler. Türkmen belegçileri içerki bazarın isteklerini öwrenip, mewsimliğin isteklerden ugralyp, ýegneşikleriň dünýä derejesindäki döwrewap biçigli täze önümçiliklerini we beýlik garetler çykarmagy ýola goýmalylar diýip hormaty prezidentimiz bellädi. Hemde vice-premieri bu babatda bir näçe anyk tapşyryklar berdi. Döwlet başlarymyz dokma önümleriniň daşarky bazarlarda has işiň öňe ilerledilmegi üçin degişli makabat maglumat gollawynyň zerurdygyny aýtdy. Şunun bilen baglanykda hormat prezidentimiz pudok üçin ýokary derejeli hünärmenleriň taýýarlanmagynyň wajypdygyny üns çekip, vice-premieri bu babatda degişli görkezmeler berdi. Şeýlekem hormaty prezidentimiz ýugdany guramak, alçylaryň amatlylygy üçin şertler döretmek boýunça bir näçe anyk tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Avdiýewa 22-27 iýun aralygynda Daşoğlu vilayatyna geçirijek medeniýet hepdeligi 2020-ge görülen taýýarlyk işler barada hatabat berdi. Hemde döwlet başçylygynyň garamagyna 2021-nji ýylda medeniýet hepdeligini Liwap vilayatyna guramak hakyna kararyň taslamasyny ödürledi. Vice-premier dürüjük işgärleriniň medeniýet hepdeligine hemde beýik şahyr we akyllar Magtymly Pragynyň şahryet gününe gabat gelýän hünär bayramçylygyna uly ruhbanetlik bilen taýýarlyk görýänliklerini aýdyp, Daşoğlu vilayatyna meýilleşdirilen dürli dürüjük şäherler barada hatabat berdi. Medeniýet hepdeliginiň çäklerine Magtymly adyna Milli Sazly Drama Teatrynyň Nice Boglun operasynyň ilkinji görkezilişi bolar.
Türkmenistanyň hormatly atlaryna münasip bolan dürüjlük işgärlerini hemde türkmeniň altyn atar bäsejiniň ýeňjilerini syýlaklamak dabrasy geçirirler. Hormatly prezidentime hatabat dinläp, Daşol vilayatyna geçiriljek medeniýet tepdeligine hemde bayramçyk çärelerine üns çekmek bilen ýurdumyzyň medeniýet we sunat gowamyny kämilleşdirmekde, milli mirasymyzy giňden wagt etmekde, türkmen ýaşlaryny dürüjlük bilen işiň meşgullanmagy höwetlendirmekde munyň mühim ähmiýetini bellidi. Döwlet başlarymyz medeniýet tepdeleriniň çäklerine gurulmagy gözeňde tutulan ähli çäreleriň halkymyzyň ägir türlü dürüjlük mümkinçiliklerini beýan etmeligine üns çekmek bilen bu wagtda vice-premier degişli tawşyklar berdi. Hormatly prezidentimiz 2021-nji ýylda Lewap vilayatyna medeniýet tepdelerini geçirmek hakyna karary gol çekip, ony elektron resminamy bilen çygarkaly vice-premiere iýerdi. Hemde bir ugurda anyk görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Agam Radov gözüçi diýen gowamlaryna işleriň ýagdaýy hemde döwlet başlarymyzyň milli saglyk goraş, bilim we ilim gowamlaryny mundan meýlekde kämilleşdirmek boýunça beren tawşyklaryna laýyklykda alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. 12-nji ýylda Alamlar gününiň giýiňden bellenmeginiň alam bilim gowamly ösdürmäge uly ähmiýet berilýändiginiň aýdyň subutnamasy bolup durýanyny gaýdyldy. Hormatly prezidentimiziň uly üns bermek netijesinde hemde öňe giýingerimli başlangyçlarynyň çäklerini berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe ýurdumyzda jemgyýetiň aň paýhas dürüjlük kuwaty ýygydarlar tiýa. Dürli ulgamlarda ýaş alymlar we ýokary hünärmenler taýýarlamakda uly üstünlikler gazandy. Döwlet başlarymyzyň kesgitlen ilertülýän ugurlary boýunça almy barlyk işlere alınıp barýar. Şol işlere ähli pudoklaryň okunly ösmegine mühim ähmiýet eder. Hormatly prezidentimiziň başlangyjy bilen hemde başdanlygyny işlenip taýýarlanan bilime sanyl gowy ornaşdyrmak baradaky konsepsiýa laýyklykda innowasiýon tehnologiýalar işiň ornaşdyrylýar. Bilim edaralary ýöňde kompýuter we multimedia enjamlary derur elektron serişler bilen üpsenedilýär. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, ykdysadyň ähli pudoklaryna almy barlaklaryň netijelerini ýokalandyrmagyň, almy barlyk edaralarynyň kuwatyndan peýdalanmagyň ugurlaryny giňeltmegiň, ýokary okuw mekdepleriniň tejribesini we bilimlerini ulanmagyň, hemde daşary ýurtlaryň alam bilim merkezleri bilen giň halkara hyzmatdaşlygyny ýola goýmagyň wajypdygyna üns çekdi. Şunun bilen baglanykda ähli ilim we bilim edaralarynyň maddi enjamynyň büniýadyny mundan meýlekde pugtlandyrmak, ýurwap tehnologiýalary işiň ornaşdyrmak we degişlikde häzirki döwrüň taraplaryna laýyk gelýän ýokary hünärli hünärmenler taýýarlamak işini kämilleşdirmek babatda işleri bir gözegçilikde saklamak barada vice-premiere anyk tawşyklar berildi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Daşary işler ministri Meredov göni video aragatnaşykda döwlet başlarymyzyň geçen ýylyň dekabr aýyna gol çeken kararyna laýyklykda kabul edilen Türkmenistanyň daşary ykdysady işini ösdürmegiň 2020-2025-nji ýyllar üçin maksatnamasynyň durmuşa geçirilişi barada hatabat berdi. Bir maksatnamany toplumlaryň esasy durmuşa geçirmek maksady bilen halkara mali guramalar we bank edaralary, şol sany bütün dünýä banky we onuň düzümine girýän halkara mali korporasiýasy, Aziýanyň Ödüş banky, Ýewropanyň Täzeliniş we Ödüş banky hemde Aslam Ödüş banky bilen netijeli hyzmatdaşlygy mundan meýlekde pugtlandyrmak boýunça işler alınıp barýar. Şunun bilen baglanykda watanymyzyň eksport mümkinçiliklerini artdyrmak, taslamalary Kyrgyzstanyň Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler birleşmesiniň agdalary bolan kärhanlar tarapyndan obagçylyk hemde azyk öňçilik ulgamnaky taslamalary daşary ýurt maýalaryny çekmek boýunça netijeli çäreler görülýär. Bütün dünýä banky bilen hyzmatdaşlyk giňeltmek we täze derejä çykarmak üçin ýurdumyzyň ugurdaş düzümleriniň gatnaşmagyny, degişli strategiýany işläp taýýarlamagy girişmek teklip edilýär. Hormatly prezidentime hatabat dinläp, Türkmenistanyň daşary ykdysady işini ösdürmegiň 2020-2025-nji ýyllar üçin maksatnamasyny ýygydarly durmuşa geçirmegiň wajypdygyny bellidi. Şol maksatnama bolsa, gyzyklanma bildirýän daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen ýödary bähwetli hyzmatdaşlygy ösdürmäge we täze many mazmun bilen baýlaşdyrmaga gönükdirilenler. Ýurdumyzda paragatçylyk töýjilik, oňun beýtaraplyk, netijeli hyzmatdaşlyk ýörelgelerine esaslanýan açyk kaplar täzetyny durmuşa geçirip, dünýäniň köp döwletleri, daşary ýurtlaryň ýetadi kompaniýalary, awraýly halkara mali we bank edaralary bilen netijeli gatnaşyklary ýola goýdy diýip döwlet başlarymyz kanagatdan bilen beledi. Tenagatlaşdyrmak, tenagat toplumyny diversifikasiýa bilen ösdürmek, bäsçilik okuyply ýokary hilli önümleriň öndürilýän möçürlerini hemde dünýäniň bazarlaryna iberilýän mukdaryny artdyrmak babatda alynan ugur watanymyz üçin esasy ugurlar bolup durýar. Şunun bilen baglanykda hormatly prezidentimiz hyzmatdaşlygyň täze görnüşlerini gözlemegiň, ykdysadyýetiň dürli puwdaklaryna, şol sany onuň innowasiýon ulgamlaryna geljeguli bilelikdäki taslamalara çykmagyň wajypdygyny belledi.
Şunda işe urdudumların uğru boyunca günü gatnaşıklary işeňleşdirmäge uly ähmiýet berilýär. Munuň üçin döwlet ýadatynyň ilertülýän oglaryny nazara almak bilen uly we köpügürli mümkinçilikler bar. Döwlet başçylygynda vice-premier agdalan maksatnamany durumça geçirmek, ykdysat diplomatiýanyň ýörelgelerini amala aşyrmak, ýurdumyzyň maýy goýmabatda öýüne çekijiligini ýokalandyrmak, döwletimiziň dünýä gujuluk gatnaşyklarynyň häzirki ulgamyna eýleýän orny puturlandyrmak boýunça maksady laýyk işleri dowam etmegi tapşyrdy. Soňra mejlisiň başlygy Mehmedowa hormatly prezidentimize ýurdumyzda amala aşyrylýan durumçy ykdysady özgertmeleriň hukuk bunyadyny puturlandyrmak we kämilleşdirmek boýunça milli parlamentiň alyp barýan işleri barada maglumat berdi. Hormatly prezidentimiziň deputatlaryň öňüne goýan wezipelerini durumça geçirmegiň çäklerini, täze kanun taslamalary, şol durmuş tähmet gatnaşyklaryny kadraşdyrmak, migrasiýa, veterinariýa, taýyk görüşlügünlerine kanunlaryň taslamalaryny taýýarlamak işleri dowam edýär. Üýtgetmeleriň we goşmaçylaryň gezilmegini talep edýän kanunçyk namalaryna terjeme berilýär. 20-nji iýunda mejlisiň 10-njy maslahatyny geçirmek meýilleşdirilýär. Onu ýurdumyzyň hukuk bunyadyny döwre baplaşdyrmak boýunça toplumlaryň maksatnama laýyklykda işlenip taýýarlanan täze kanunçyk resmi namalaryna garalar. Hormatly prezidentimiz kanun çykaryjyk işiniň ýeri döwlet maksatnamalaryny durumça geçirmegiň esasy guralydygyny hemde halkymyzyň durmuşyny ýokalandyrmagy, raýat idaralaryny puturlandyrmagy we jemgyýetimizde demokratik gymmatlyklary berkarar etmäge ýardam bermäge gönükdirlendigini aýtdy. Döwlet başçylygymyz Türkmenistanyň hukuk ulgamyny özgertmekde we esasy kanunymyzy kämilleşdirmekde dünýäniň iň öňe tejribesinden halkara ölçeglerinden ugur alınmalygyny bellädi. Soňra hormatly prezidentimiz güni video aragatnaşykda Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary, Döwlet Hukukçylyk Keňeşiniň sekretary Amanowa ýüzlenip, garaşda bitarap Türkmenistanyň goran şäheriyetli harby doktrinasynyň ýörelgelerini hemde maksatlaryna agrarlygyny aýtdy. Bu doktrinada paragatçylyk söýjülükli daşar siýasat durmuşa geçirýän watanymyzyň howpsuzlygynyň üçin edilmeginiň we onuň terhetleriniň miýdemezliginiň strategik esaslary kesitlenir diýip bellemek bilen ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy. Vice-premier Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň sekretaryna bu babatda birnäçe anyk taşyklar berdi. Tanly video aragatnaşyk arkaly geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde başga da birnäçe mühim meseleler garaldy. Olar boýunça degişçi sözgütleri kabul edip, hormatly prezidentimiz mejlis jemledi. Hormatly Ministr Kabinetining agzalary we şonuň bilen Ministr Kabinetining nowatda tanly video aragatnaşyk arkaly mejlisimi geçirip gutarýar. Mene tarafyn gereğine berk. Jan sağlygy, maşgala we danşylygy hem alyp baran işiniňizde bunun beýlekim ol üstünlikleri arz edýär. Sağ ol. Näwursa Türkmenistanyň prezidentiniň gol şeker etminamlary bilen tanşydýas. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ýurdumyzda ýaşlarymyzyň ılymly, bilimli nesilleri bolup ýetişmegi we häzirki zaman ilminiň gazananlaryna münasip goşunt goşmak üçin ähli şertler döredilýär. Diýärimiziň urugşyny geljegi üçin ýokary bilimli, giň dünýä garaýşly, hünärine ussat, başarnykly ýaşlary kemale getirmek biziň baş maksatlarymyzyň biridir. Türkmenistanyň ýaşlarynyň arasynda ilmi işleri boýunça beýleşik geçirmek hakkında Türkmenistanyň prezidentiniň 2015-nji ýylyň 6-njy fevralyna çykaran 14109-njy kararyna laýyklykda ata watanymyzyň zehirli ýaşlaryny ilmde, bilimde we täze tehnologiýalar boýunça has ähmiýetli we tutumly işlere höwetlendirmek maksady bilen şeýle-de ilmlere güni münasibetli Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda ýaşlaryň uly topary Türkmenistanyň Ilimleri Akademiýasynyň we Türkmenistanyň magtmuladynaky ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň 2020-nji ýylda ilmi işler boýunça bilelikde geçiren bätleşiniň ýeňjileri diýilip aglan edildi we notebook kompýuterleri bilen syýlyklanyrly. Karar metbugatda dolugyna çap edilýär. Ýurdumyzda milli medeniýetimizi, mirasy, öwrünşi, aýdymsaz teatr, kino hemim şekilleniş sunugutymyzy, telewizionýany, radiony we medeni aň bilim edaralaryny, metbugat we neşriyat ulgamly ösdürmek, dörüjlük işgärlerini täze esirleri döretmäge ruhlandyrmak, agdyr halkymyza medeni taýdan ýokary hilli we döwrügap hyzmat etmek, şeýle-de medeniýet we sunugut işgärleriniň hemim magtmul pragynyň şygyryýet gününi münasip derejede geçirmek maksady bilen
Türkmenistan'ın prezidenti kararı kol çekti. Resminama laýyklyqdy 2020-nji ýylyň 22-27 iýuny aralygynda Lewap welaýatyna medeniyet hepdeligini geçirmek belenildi we bu hepdelik geçirmek boýunça gurumçylyk topury döredildi we oň dözümi tasdiklanyldy. Medeniyet ministrligine, telewiziýa, radio gepleşikleri we kinematografiýa baradaky döwlet komitetine, Türkmen döwlet neşriyat gullugyny we Lewap welaýatynyň häkimligine medeniyet hepdeligini sunugutyň çeperi dörejülüň görnüşleri boýunça meden çärelen geçirmegini we köpçüliklerin habar beriş serişdelerinde giňden beýan edilmegini öpçün etmek tapşyryldy. Enolsa hormatly prezidentimiziň Türkmenistanyň Harby Akademiýasynyň, Türkmenistanyň Goranlyk ministrliginiň Beýik Sapar Murat Türkmenbaşady Naky Harby institutynyň, Türkmenistanyň Goranlyk ministrliginiň Harby Deňiz institutynyň, Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk institutynyň, Türkmenistanyň İçeri işler ministrliginiň institutynyň we Murat Garyf ady Naky Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Universitetiniň Harby Lukmançylyk fakultetiniň uçurumlaryny, serkerdelerini we professor mugallimlerini iweren gutlagy bilen tanış edýäs. Mehriban uçurumlary. Sizi Türkmenistan beýtaraplyk mekany ýylyna garaşsyz, hemişelik beýtarap Türkmenistan watanymyzyň mukaddes garaşsyzlygyny, döwlet özüň tiýarlygyny, çäk bütewligini, konstitusiýon guruluşyny, ýurdumyzyň howpsuzlygyny, jemgyýetçilik asudalygyny, milli kanunçylygymyzy ygtybarly gorumagy öpçün etmek üçin ýokary serkerdeler düzümini we işgärler taýýarlayan Harby Akademiýany hem ýokary bilimli hünärmenler taýýarlayan ýokary okuw mekdeplerini üstünlikli tamamlamagyňyz, ýokary hünär bilimine, ilkinji serkerdelik derejesine eýe bolmagyňyz, zähmet ýoluny we gullugy gadam basmagyňyz bilen tüýs ýürekden gutlaýan. Ediz watanymyzyň merdany goragçylary. Merdany halkymyz 5000 ýyllyk taryhynyň dowamyny ýurdy goran gerçekliň mertebesini belen tutupdyr. Olaň edermenligini, gahrmançylygyny uly hormat goýupdyr. Bu asly ýol ýörelgeler berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe de münasip dowam etdirilýär. Şu ýylyň 9-njy maýyny 1941-nji 1945-nji ýylyň Beýik Watançylyk urşunyna gazalanan ýeňşiň 75 ýyllygy münasibetli halk hakydasy ýadygärlikler toplumyna geçirilen dawaraly harby ýürüşem ýowgunyny ýurt üçin döşgeren watan gerçekleriniň mertebesini ýene-de bir gezek beýgeltdi. Ýokary okuw mekdepleriniň uçurumlarynyň gotordyşy dawarasynyň şu ýadygärlikler toplumynyň öňüne geçirilmeginiň hem aýratyn many mazmuny bar. Bugünkü dawaranyň siziň her biriňiziň kalbyňyzda merdany halkymyzyň şöhrata beslenen durmuş ýoluny, watan gerçekleriniň gahrmançylygyna buýsunç duýgularyny döretjekdigini, söwüşçüň ruhuňyza hasam belende göterjekdigine berk inanýan. Garaşsyz watanymyzyň edermen ogullary. Size geljekde de watanymyzyň we dünýäniň taryhyna öçmejek ýyzy goýan şahsiýetliň türkmen halkynyň beýik ogullarynyň gahrmançylyk ýollaryny, söwüş terleri we harby sunugutyny münasip dowam etmeliňiz. Häzirki zaman harby tehnikalaryny we enjamlaryny erketmek başaranyny kemil derejede ele alyp, döwletimiziň berk binýadynyň miýdemedligini, oň çäkleriniň goruglygyny öpçün etmeliňiz. Ediz watanymyza wepadarlygyň belent nusgasyny görkezmek bilen ýurdumyzyň bedawatly ösüşine şahsy goşantlaryňyzy goşmalsyňyz. Garaşsyz döwletimiziň mehriban halkymyzyň sarsmaz galasy we polat galkany bolmalsyňyz. Ediz watanymyzyň howpsuzlygy biziň üçin ähli zatdan beýikdir. Şonuň üçin hem biziň köp sanly ýaşlarymyz serkerdeleri taýýarlayan ýokary okuw mekdeplerini okumagy höwes edýärler. Watanymyzyň mukaddes çäklerini hem halkymyzyň parahat durmuşyny gorayan edermen serkerdelen hataryna bolmagy arzu edýärler. Biz watan söýji ýaş nesillerimiziň öz ykballaryny watan gorugyna baglap, harby bilimiň başlangyç, orta we ýokary basgançyklaryny geçirmekleri, harby hünärlerini kemilleşdirmekleri üçin harby mekteplerden, harby hukuk gorujy edaralaryň ýokary okuw mekteplerinden hem ýokary serkerdeler düzümini taýýarlayan Harby Akademiýadan ibaret harby bilim ulgamyny döretdik. Biz geljekde de ýurdumyzda ýokary hünärli harby işgärleri taýýarlamaga ul üns bereriz. Hormatly serkerdeler, professor mugallimler,
Bütün dünyada innovasiyanın, ilmin ve texnologiyanın, şol sanna harbi texnikanın ösýän döwrünü, ýurdumyzyň ýokary harbi okuw mekdeplerine okuw terbiýeçilik işlerini geçirişini kemilleşdirmek, okuw usuliýet işlerini iň täze texnologiýalary ornaşdyrmak, internet we elektron kitapxana ulgamlaryny giňden peýdalanmak, harbi watançylyk terbiýesini puýtulundyrmak zerur bolup durýar. Şoňa görä de ediz watanymyzda bilim bermeň ähli basgançyklaryny ýokary hilli elektron maglumatlary bilen öpçün etmek, sanly ferişdeleri giňden peýdalanyp, bilimiň mazmunyny baýlaşdyrmak, hilni dünýä derejesine laýyk getirmek maksady bilen sanly bilim ulgumy östürilýär. Siz şeýle mümkinçiliklerden peýdalanyp, okutmaň usuliýetini kemilleşdirip, ilmiň iň soňky gazananlary hem okutmaň innowasion usullary arkaly her bir harby talibiň bilimi, ilmi we texnologiýa bolan höwesini hasam artdyrmalsyňyz. Hormatly uçurumlar. Sizin ähliňizde harby akademiýany we ýokary harby okuw mekdeplerini üstünlikle tamamlamaňyz bilen ýene döwrgedek tüý sürekden gutlaýan. Size berk can saglyk, abdan we bagtyar durmuş, mukaddes we jogapkärlik gulluňyzdy uly üstünlikleri arzu edýän. Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaraglyk işleriniň belen serkerde başçysy Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Şoň Merkezi Aziýa ýurtlarynyň daşary işleri ministrlikleriniň ýolbaşçylarynyň Ýewropa Birleşiginiň daşary işleri we howpsuzlyk siýasaty boýunça ýokary wekili Josep Borrell Fontelles bilen onlaýn görüşmekde gepleşikler geçirildi. Duşuň başyna koronavirus ýokunjynyň täze görnüşiniň ýaýramagyna garşy görüşe gönükdirilen taglalaryň utgaşdyrmagy bilen bagly bolan meseleler aralyp maslahatlaşyldy. Taraplar Ýewropa Birleşiginiň Merkezi Aziýa üçin strategiýasyny durmuşa geçirilmeniň çäklerini Ýewropa Birleşiginiň we Sewitiň ýurtlarynyň arasynda hyzmatdaşlygyň härki ýagdaýlaryny we geljekki mümkinçiliklerini aralyp maslahatlaşdylar. Şeýle hem taraplar Sewitde paragaçylygyň we howpsuzlygyň saklanmagynyň meselelerini, hususan Owganistana durnuklulygyň ýoly goýulmagy boýunça anyk hereketleri aralyp maslahatlaşdylar. Şeýle hem Türkmenistan ýetga toplumynyň merkezi idarasynda Halkara Energetika Agentliginiň ýerine ýetiriji direktory Fatih Birol bilen onlaýn görünüşine duş geçirildi. Onda taraplar Halkara Energetika Agentligi bilen Türkmenistan ykdysadyýetynyň gaz, neft we energetika pudoklaryna bilelikdäki sini taýýarlamagyň mümkinçiliklerini aralyp maslahatlaşdylar. Energiýanyň alternativ we gaýtadan dikilýän çeşmeler boýunça hyzmatdaşlyk ýoly goýmak we ösdürmek meseleleri hem aralyp maslahatlaşyldy. Şoň Balkan hemem daşary vilayatlanyň zähmetçiler bawadyxanlary, hormatly prezidentimiziň şu ýylyň 29-njy maýyna sanly weze aragatnaşyk arkaly geçiren Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň nowatdaky mejlisinde galla uragyny ýokary derejede geçirmek baradaky anyk görkezmelerine laýyklykda bu möhüm gurulmuşlukly ýagdaýda girişdiler. Şu münasibetli vilayet häkimliklerine geçirilen maslahatlar ýokary işçiňlige beslendi. Galla uruguna başlanma münasibetli Balkan vilayet häkimligine geçirilen geňeş maslahat ýokary işçiňlige beslendi. Maslahatda vilayetde ýaýwananylan owa hojalyk özgertmelerini üstünlikli amala aşyrmak, buğday uragyny ýokary kili geçirip, ýetişdirilen bol hasyly gysga wagtda isrepsiz ýygyna almak, çeýnikalaň gije gündüz bökdönşi işledilmegini üçin etmek we jogapkärlik möhüm bilen bagly bolan beýleki wajyp meselelere seredildi. Balkany bawadyxanlar döwlet başlarymyň öýleri hakynaky, halkymyň awadan bolylyn ýaşaýyş durmuşy bawatdaky nusgalyk aladylaryna jogap edip, öňde duran möhüm möhümde ähli tagallalaryny gaýgyrman, halal zähmet çekçekliklerini ananyryp, hormatly prezidentimize ýyl-ýurt bäxtwetli beýik işlerine bakyr başlyklary arzu etdiler. Türkmenistan beýtaraplaryň mekan ýylynyň galla uragynyň öň ýanyna Gunmatar Sewitiň merkezi Balkanawa şäherindäki vilayet taryhy we ülkäni öwreniş muzeýine guralylan gedilenjem aýratyn many mazmuny eýe boldy. Şeýle-de vilayetyň etire getiranyň şäherindäki gadymy Dehlistan döwlet taryhy medeni gorukhanasyndaky täsin ýadygärliklere de gedilençler guruldy. Gedilençe atnaşlaryň bu ýerlere ziyaret etmeklerem möhüm owa hojalyk möhüminiň öň syrasyndaky ýatan çykmajak pursatlaryň birine urildi. Sonra ul ruh bilentligi eýe bolan şäherleriň dowamy, Magtumul etrawynyň Garagum derýasynyň boýlaryna, ekin dolanşygyna girilen Daýhan ädime Daýhan hojalygynyň buğday meýdanyna geçirilen täsirli dawara ulaşdy. Ullan tutulan dawarada oňatnyjlaryň ýokary işçiňligi, Balkany ýyllaşlarymyň şu ýyl buğday meýdanlarynyň bol däne hasyny ýygnajakdyklarynyň aýdyn güwäsine urildi. Bu ýerde arkada prezidentimiň ak paltasyna eýerilip, asylly däwe görä hormatly ýaşularyň gatnaşmaklaryna galla uragyny bagdalga berildi.
Bismillahirrahmanirrahim. Ve kur Rabbi enzilni munzelen mübareken ve ente hayrul munzilin. Ey Allah'ım, halkımızı bol eleyin durmuşta yaşatmakta, dövletli saçağımızın bereketini arttırmakta, mukaddes ata vatanımızın ovu hocoluğunu östürüp kamilleştirmekte, ulu işler durmuşa geçirip, dayhanlarımızın haskem ruhu velent, neticeli ve önürcülüklü zahmet çekmekleri üçün täze, döwrewap ve ýokary hilli owa hojalyk tehnikalarını alıp berip ýakyndan yardım berýän, hemişe özüniň ilkinji aladasyny halky edinýän hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedowyň janyny sag, başyny dik, mertebesini belend eýläp, görünür görünmez bela ve terlerden, howp patarlardan aman saklap, iyi yurt behwitli alıp baryan işlerini hemişe rowac eyle. Ey Allah'ım, günlerin sultanı bolun, mübarek cuma gününün hormatyna, bu mübarek sahetli günne, hormatly hacı arkadağımızın galla orowuna beren ak patasından ruhlanyp, galla orowuna giyirşen, Balkan velayetimizin zahmet söyer dayhanlarına, bawa dayhan yar olup, Davud peygamber hovandar olup, Allah Taala'nın özü bereketini berip, zahmet söyer dayhanlarımızın yetiştiren, kuş kursak ak buğday danelerini yitkisiz yığınap, galla borçnamalarımızı ulu üstünlük ve avray bilen yerine yetirmekliği ehlimize müyesser eyle. İlimiz asuda, yurdumuz parahat, yıllarımız bereketli, saçaklarımızı arsgallı dövletli eyle. Ey Allah'ım, Türkmenistan bir taraplığın mekanı yılına, bereketli toprağımızda yaşayan her bir Türkmenin yolunun aydın, geleceğinin bağıtlı, maksatlarının murat olmağını özün müyesser eyle. Goy dünya dursun, berkarar devletimizin bağıtiyarlık döwrüni, ähli halkymyzy bir başa jemläp belen sepetleri alıp barýan hormatly hacı arkadağımız dursun. Goy dünya dursun, gucur gayratly, zahmet söyer, merdana Türkmen halkymyz dursun. Goy dünya dursun, can vatanymyz Türkmenistan dursun. Amin ya rabbel alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Harmanıňyza bereket, çäjiňize bereket, ömrüňize bereket. Sonra hatara duran kowwatly kombaynlar buğday oraguna köpçülüklerini giyirdiler. Aňarsına bersine göz etmeýän, görseň gözüňi dokunurýan buğdaýly meýdanyna ýanglanan kombaynlaryň salaşly sesi kalpary buýsynç duýgusyna besledi. Öz işlerini ezber mehanizatorlaryň asaly tagallalaryny netijesinde gysga wagtyň dowamyna buğday hasylynyň ilkinji tonulary peýda boldy. Bu buýsynçly görnüşlerini tinanynda Balkanly bawadyhanlaryň ene topragy arly ýylyň dowamyny eden ihlasly hyzmatlarynyň ýerine düşekdigini dowly göz ýetirýärsiň. Yeri gelen ise Balkanlı kärenişler Türkmenistan bir taraplan mekan ýylyna tuton ýerli zähmet çekip buğdaýyň bitkinlik hasylyny ösürip ýetişdirdiler. Olar bol hasyl almak barada öz öňlerine goýan arzaly maksatlaryna ýetmek üçin orak mögsümine däne orjy kowwatly daşary kombaynlaryny hasylly meýdanlara çykardylar. Galla oragyny kombaynlaryň öňürjülükli işlemekleri üçin düzümine ussat hünärmenler, sağlayjylar, kepşirleýjiler bolan ýürüte tehniki hyzmat ediş toporlaryň döredildi. Yanğıç ýaglaýyş, serişdeler zerur, ätiýaşyk şaýlarlaryň bir kemsiz öpüşine edilen bu toporlar hemişe iş üstünde bolarlar. Hasyly serdar hemem bereket etraplaryna galla kabul ediş kärhanalaryna öz watyna ýetkisi daşamak üçin hem awtologlaryň ýüzler çöti bökdönşidi işlediler. Galla kabul ediş nokotlarynyň hemde serdar etraplaryna her biri 50.000 we 30.000 tonna däne saklamaga niýetlenen elewatorlaryň ikisiniň dänäniň kilini kesitlejek ýüýüte barlakhanalaryň, ammarlardyr, bastyrmalaryň ýer gözünden taýýarlanyp goýulmagan mögsümiň ýokary guramaçlykly ýagdaýda geçecekdigine şaýatlyk edýär. Galla uranyň başlanmagy münasibetli welaýatyň Medinet we Sunugat işgärleriniň çykyşlaryna da urun berli. Balkan welaýatynyň etrapdaky şäherlerinden gelen tanymal bagşy sadanylaryň, ustad aýdymçylaryň, çeper howuzçylaryň ýerine ýetiren döwrewap aýdym saatlaryna berqarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüniň Türkmenistan bir taraplyň mekan ýylynyň gahrman akadamynyň bütün älim işine meşgul bolan beýik işleriniň täze owa hojalyk özgertmeleriniň edermen bawadyhanlarymyň ruh bilen durmuşymyň basyp ýetirli.
Welaýatyň tansykalyk dörüjülük toparlarynyň şowkuny çykyşlarym hasa täsirli boldy. Davranyň geçen ýerine welaýatyň owa hojalyk toplumynyň gaýtadan işleýän senatynyň önümlerinden guralan sergilerde giň orun berli. Sportyň hem-de milli oýunlaryň durly görnüşleri, görkemli çykyşlar öz boşlugy, täsirligi bilen tapatlandy. Şerede amaly haşam sylgotunyň nusgalyk el işleriniň we ýaş suratkeşleriň berqarar ýürütümden bagtyarlyk döwrüniň bu ýysançly ösüşlerini watpeden suratlaryň sergileri dawra öz boşlugy uşanyk nuruny şaýdy. Gözetmez giňişlikde belenten tutulup, turubastan uly şahatlyk şowkuna çäksiz joşgyna eýe bolan pursatlar bolsa, bir-birinden üýtgeşik guralan toý çärelerine goşdy. Olarda şahanlar balkany iýleşdirmez, şeper höwes jöňlermez, özleriniň ýürek buýsançlaryny aýdym saýlaryň, gazalaryň, küç tepdilerin üstü bilen joşgyny beýan etdiler. Zähmetseýär ata-babalarymyzyň agykenli meýdanlardan ýygyna balan bugdoý hasylyndan emeli gelen harmanlary eli bilen sowurmak ýaly has gadymdan gelýän daýhançylyk däpleriniň iş ýüzünde berja edilişini synlamagam täsirli boldy. Balkan vilayet polisiýa müdürlüğiniň ýanyň howpsuzlygy bölüminiň guramagyna geçirilen maslahatym işçiň käsete eýe boldy. Bir ýerde orak mögsüminde ýanyň howpsuzlygy üçin niýetlenen ýanyň söndürüji tehnikalar oraga gatnaşylaryň ýanyň howpsuzlygyny üpçün etmek babatda alyp barmaly çäreler iş ýüzüne görkezildi. Şeýle bereketli Balkan topragyna buğdoý oragyna girişilen meýdanyna teher salymda täze buğdoý hasylyndan dolan kombaýnlaryň ýüküniň gallada şamaklygy ýürütülýän awtouloglary goýulyp başlanan pursatynyň hemmelerde ýürek joşturjy, göwün göterji duýgulary oýaranyny bellemek gerek. Bir ýerde bedelen awtoulog kerwani Türkmenistan bitaraplyň mekaniýanyň ilkinji galla hasyly bilen galla kabul ediş nukadyna tarap ýola düşdiler. Serdar etrafyndaky galla kabul ediş kärhanasynda da meden şäherlere giň orun berli. Galla oragynyň ilkinji iş gününiň dowamyna has görelili işlän mehanizatorlar hemde bol hasyly tapşyrmak başaran kärenişlere ýadygarlyk sowgatlary dawralýardy dowşurly. Berqarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne milli liderimiň döwlet derejesindäki aladalarynyň göwnüri galkynan Balkanly medeniýet we sunugat işgärleri bu dawral çärede özleriniň joşgyny çykyşlary bilen oňatlyjlaryň bu ýysançly göwnülerini hasa belende göterdiler. Çykyşlarda bedewady bilen öňe barýan watanymyzyň milletiň arkadagy hormatly prezidentimiň amala aşyrýan ýylýurt bähwetli umumy adamda dähmetli sahawatly işleriniň döwlet adam şunur diýen adyl taglimatynyň bereket çeşmesi saçaklarymyzyň bedewi bolan altynmaş ak bodoýyň wasfy belenten ýetirli. Davranyň dowamyna kärhananyň dünýäniň iň kämil tehnologiýalary oturdulan öňçülük bölümlerine buğdoýyň täze hasylynyň gaýtadan işlenmegi netijesinde taýýarlanan ýokary hili unas çörek we çörek önümleri we ajaýyp görnüşi synan iýleşlerimizde ýatdan çykmajak täsirler galardy. Eýäm orak mögsüminiň ilkinji gününe buğdoý oragyndan boşan ýerleriň samanyny ýygnamak, ýüsre bolsa, gije günnüzleýin sürüm işlerine girişilmek bolsa, Balkanly kärenişleriň Türkmenistan bitaraplyň mekaniýanyň öňde duran güýlük buğdoý ekişine hut şu günlerden aqçam taýýarlyk görýänlikleriniň güwäsine urly. Balkan vilayatyna degişli işleriň utgoşukly anyp barylmagy geljek täze belentliklere bagdalygydyr. Bu işler ýurdumyzda azyk bolçylygynyň üpçün edilmegine, möhüm gezipeleriň üstünlikli çözülmegine mümkinçilik berýär. Owa hojalygyny mundan meýlekde sağlaşykly ösdürmek üçin uly mümkinçilikler asylýar. Owa hojalyk ekinlerini ösdürip yetişdirmek boýunça asalaryň dowamyna toplanan tejribe, döwri we tehnologiýalar hemem alman gadananlary bilen netijeli goşdurulýar. Bu orada toplanan tejribe sebitde we dünýäde uly gyzyklanma bildirilýär. Harmanyňa da bereket. Balkan vilayatynyň edermen gallaçylary. Men Balkan vilayatynyň Serdar etrawynyň ýaşaýjysy, Türkmenistanyň hormatly ir ýaşlysy Ýazmurat Atamrat. Türkmenistan bitaraplygyň mekaniýalygyň her bir güni uly zähmet üstünliklerini ajaýyp toý dawaralary beslenýär. Inha bugün arkada prezidentimiziň ak pata bermegi bilen Balkan vilayatynyň etraplarynyň ekin meýdanyna galla oragyna agdybirlik bilen girişildi. Daýhalara döküni, suwy, tohumyň elbidamy ýeňilikli wagtdan berilmegi hemdäni öz wagtyna hasaplaşyk işlerini geçirilip durulmagy, daýhalaryň ruhlaryny begeldiýe we zähmete bolan huzurlaryny artdyrýar. Arkada prezidentimiz daýhalarymyzyň işlemek üçin iyi giderli alada edýär. Arkada prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak, bilinçbaşy aman bolsun. Çäjigine bereket. Mehriban arkadagymyz, harmanyňa bereket. Edermen baba daýhalar.
Türkmenistan bitaraplyň mekan ýylynyň uruk möwsümine giyerşilmegi münasibetli vilayet derejetinde maslahat geçirli. Maslahatyň dowamyny garly urugyny guramaçylykly geçirmek we däne orjy kombaýnyň sağlaşykly işini üpçün etmek bilen baglanşykly meseleler ara alınıp maslahatlaşyldy. Watanymyzyň awadançylygyna hemde ötüşüne münasip goşun goşýan kärennesiniň durmuş üpçünçiligi we netijeli dähme çekmegi uguruny döredilen şertler üçin hormatly arkadaşymyza tüý sürekden alkyşlaryny aýtdylar. Daşugy şäherindäki Türkmen Owa Hojalygy Institutyna geçirilen umumy sapagan vilayetde buğday ýorogyna giyerşilmegi bilen baglanşykly urully. Owa Hojalygynyň teknik taýdan döwraplaşdyrylmagy, öňde barjy tehnologiýalaryň ýokary netijeli önümçilik üçin etýän sanly ulgamyň ornaşdyrylmagy üstünlikli durmuşa geçirilýär. Gally uragyna giyerşilmegi münasibetli öňde barjy gallasylaryň, mekanizatorlaryň, bagtyar ýaşlaryň Daşugy şäherindäki vilayetiň taryhy we ülkeni öwrenç muzeýine aýlanyp görmeklerim täsirli pursatlara baý boldy. Soňra gedelenji gatnaşylar könürgünç taryhy we meden ýadygärlikler toplumuna bardylar. Vilayetin Göýrogly Trawynyň Aksaray Daýhan birleşiginiň kärenneçileriniň ihlasly zähmeti bilen kemale getirilen ak buğdaýly meýdanlar göwnüň öterýär. Vilayetde gally uragyny gysga möhletde ýetkisiz geçirmek üçin zerur guramaçylyk çäreleri geçirildi. Vilayetiň agyny ustatlarynyň gysga döwürde 145 000 hektardan 265 000 tonnalyk gally harmanyny dörejüliklerine ynam artdyrýar. Daş döwürügi gally uragyna işlediljek kombaýnlaryň we däne daşamakda peýdalanjak avtologlaryň öz olşly azaýyp gatarlary dawranyň aýratyn bedegine urly. Hormatly arkadaşymyzyň baba daýhanlary sowgat eden John Deere Class kysymly ýokary önürjilikli däne orjy kombaýnlar ilkinji gedek ak buğdaýly atlylara giyerjekdigini aýratyn bellemek möhümdir. Teknikalary tejribeli mekanizatorlar erkedýärler. Olarda işlemek üçin amatly şertleň bardygy gowanyrjydyr. Muňa gally uragy möhümine işleň ýokary derejede gurulmagyna, kemale ýetirilen hasalyň salt ýygnalmagyna mümkinçilik berýär. Hormatly arkadaşymyzyň ak patasy bilen göwünler galkynan Daşugy vilayetynyň gallasy baba daýhanlaram Türkmenistan bitaraplyň mekan ýylynyň buğday uragyny Göýrogly Trawynyň Aksaray Daýhan birleşiginde guramaçylykly ýerşdiler. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi enzilni munzilan mubaraka we ente hayrul munzilin. Ey Allah'ım, döwletimiziň owa hojalygyny ösdürip kämilleşdirmekde, beýgi işler durmuşa geçirip, daýhanlarymyzyň ruhy bilen zähmet çekmekler üçin ähli şertler döredip berýän hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedowyň jany sag başydyk ýurda abad bolup, halkymyzyň bähwi üçin alyp barýan işlerime dama rawat bolsun. Türkmenistan bitaraplyň mekany ýylynyň bu mübarek sähetli gününde hormatly prezidentimiziň beren ak patasyndan ruhlanyp, gallar ona girişýän goýuny 361li Daşugy vilayetynyň zähmetseýär daýhanlaryna baba daýhan ýar bolup, Dawud peýgamber howannar bolup, Allah Tagalanyň özi bereketini berip, daýhanlarymyzyň alyn derini döküp ýetişdiren guşgursak buğdaýlaryny arýasy ýygnap, watan öňündäki borçnamalaryny artygy bilen ýerine ýetirip, Türkmeniň halal saçagynyň bereketine bereket goşmaklygyny Allah Tagalanyň özi nesip eýlesin. Ey Allah'ım, gujur gaýratly merdany Türkmen halkymyzy Qarasda baky bitarap Türkmenistan döwletimizi, ezid arka dağımyzy, görünmez beladan, beterden, howpdan, hatardan özüň gorap, hemise öz penaňda aman sakla. İlimiz asuda, yurdumuz parahat, ýyllarymyz gally bereketli, saçaklarymyz arsgally döwletli bolsun. Goý dünýä dursun, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni, ähli halkymyzy bir başa jemläp belen tepkitlere alyp barýan gahrman prezidentimiz dursun. Goý dünýä dursun, merdana halkymyzyň dowamaty dursun. Goý dünýä dursun, Türkmen halkymyz dursun. Goý dünýä dursun, jan watanymyz Türkmenistan dursun. Amin ya rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Ýaşullar ilkinji buğday sünmillerini orap, öz olşly nişany aňlatýan buğday destelerini kombaýnçylara berdiler. Soňra hormatly arkadaşymyzyň daşary ýurtlardan satyn alyp beren däne orjy kuwatly, kämil kombaýnlaryna ak ýol arzu edildi.
Hormatly arkadaşymyzyň biýmesçör aladalaryndan, ýygyderli kömek gollawlaryndan uruklanan Daşwy welaýatynyň gallasy Baba daýhanlary, buğday ekilen meýdanlaryň ähli ýerine de bereketli hasylyň ýetişdirilmegini üpçün etdiler. Şu bereketiň göz aşynda bolsa, diňe hormatly arkadaşymyzyň daýhan hakdaky ýygyderli aladalar dur. Yere yerler üçün yurdumda döredilen şertler diýsen guwanyjydyr. Mehriban arkadaşymyzyň paratatly ýolaşylygyna daýhançylyň milli däpleri, ilmiň gazananlary bilen sağlaşykly utgaşdyrylýar. Bu bolsa bol hasyl kemaly ýetirmeň esasy şertleriniň biridir. Daşwy welaýatynyň polisiýa müdürlüğiniň ýangyn howpsuzlygy gullugynyň hemem polisiýanyň ýol gödäwçiligi bölüminiň işgärleriniň gatnaşmagyna, ýangyn howpsuzlygynyň hemem köçe ýol hereketiniň düzgünleriniň ýerine ýetilmeginiň zerurlygy barada gurrun edildi. Buğday ýorunyň bütün dowamyna ýangyn howpsuzlygynyň düzgünleriniň puhta berza edilmeligi barada gurrunlar mögsüme gatnaşak ähli adamlaryň ünsün çekdi. Orok mögsümine göçme awatlaýjy mehanik toparlar giýje gününiň dowamyna gallasylara hyzmat edip, olar zerur bolan ähli zatlar, ýanyňyç salyjy teristler, tehnikalar üçin ähtiýaçlyk şaýlary bilen üpçün ediler. Gallor ony giýersilmegi münasibetli guralan azaýyp sahnada welaýatyň medeniýet we sunugy dussatlarynyň, aýdymçy sadanlaryň, tansuwa halk dörüjülük toparlarynyň aýaly, gün ýaly üýtgemän galan, milenan, alnыңda toğamız var diýilip atlandyrılan çykyşlary dawranyň ruh welentligini al asmana götürdi. Ýerine ýetirilen belent teňdäki aýdym saatlarda, tanslarda, garasy baky bir tarap Türkmenistan diýarmynyň, ak buğdaýyň, berqarar döwletiň bagtyarlyk döwrüniň, hormatly arkadaşymyzyň halkary derejetine alyp barýan beýgi işleriniň, türkmen gözellikleriniň wasfy ýetirildi. Şu ýerde türkmen owatynyň durmuşyny açykdan aýdyň şöhürlendirýän görnüşleriniň guralmagy ýürüýte bellenmäge diýişlidir. Nur Muhammed Annali wadynaky döwlet sahly drama teatrnyň artistlarynyň rowaýatlardan, türkmen taryhyndan taýarlanan ajaýyp çykyşlary ören täsirli boldy. Wehinle bagşylan estrada aýdymçylarynyň ýaş ýerini ýetirjilen tans hemde halk dörüjülük toparlarynyň ýürüýte taýarlanan çykyşlary asyrlyň dowamyna milli däplerimizi önüne jemleýän görnüşler aýratyn gün öterji boldy. Davran şäklaryny ýurdumynyň owa senat toplumynyň önümleriniň sergisi guraldy. Döwrap owa hojalyk tehnikalarının, gurallarynyň we dökünleriniň buğdakda ýetilen tepkitleri şöhürlendirýän sergi dawra gatnaşylarda ulugdyklanma döretdi. Welaýatda gazanlayan üstünlikleri şöhürlendirýän haritlar türkmen saçagynyň bereketine bereket goşýan durly azyk önümleriniň uzalyp gitýän hatarlary dawra aýratyn öwüşgün çaýdy. Haly we haly önümleriniň, keçe önümleriniň, ene mamalarymyzdan miras galan elişleri, ýaş turat ýaşlan şuňky dawralardan çeken suratlary hem bilen ünsün çekdi. Sergide milli gymmatlyklarynyň dürli döwürlere degisli önümleri, amaly haşam sunuwatynyň eserleri, kitaplar we beýlekler ýerleşdirildi. Täze hasyllanan emele gelen harmanlary el bilen sowurmak, soňra elekde elemek ýaly ata-babalarymyzdan gelýän daýhançylyk däpleriniň iş ýüzüne berza edilşi, daýhanyň halal zähmet çekenlikleriniň şaýady boldy. Onu sinlemek bilen dawra gatnaşylar ýurdumyzyň öz ötüşiniň täze belentliklerine tarap ynamly barýanlygyna ýene bir gezek göz ýetirmäge mümkinçiligi allar. Şu ýerde bedenteriýa sport şäherleri hem ýaýbanlandyrly, durly ýarşlar guruldy. Tylla öwüşgünli altyn maşly ak buğdaýly meýdanlarda kombaynlar ýyly ýyna gelip awtologlara ak buğdaý guýan portatlary şuňky bereketli hasylyň ertiýer mile mysyk çörek bolup saçaňmyda doljuk duguşy göýsüzdir. Kerwen urap ýol üçin ak buğdaý ýükli awtologlar milli liderimiziň gurdurup beren ajaýyp görogly gally önümler kärhanatyna geldiler. Welaýatda bar bolan elevatorlarda, harmanhanalarda dänäni bökdensiz kabul etmek üçin ähli mümkinçilikler döredildi. Bu bolsa buğdaýyň öz watyny kabul edilip, ýokary hil derejetine saklanmagyna doly mümkinçilik berer. Gally kabul edýän bölümlerde ak buğdaýyň ilkinji tonunlarynyň gelmegi münasibetli guralan meden şäherler hem ýatda galyjy boldy. Medeniýet işgärleriniň aýdymsa tant folklor toparlarynyň çykyşlaryna dana halkymyzyň gadimiýetden gözbaş alqaýdýan halk dörüjüliginiň dürdäneleri, täsin çykyşlary bilen wasp edildi. Çykyşlaryň ähletinde de bagtyarlyk döwrüniň wasfy ýetirildi. Ag öýleň öňlerindäki ilişleriniň we milli gymmatlyklarynyň haly we keçe, çörek we çörek önümleriniň, owa hojalygyny ulanýan iş teristleriniň sergileri, ustaçylyk, zergärçilik sunuwatynyň önümleri, ýaş turat geçlen çeken suratlarynyň sergileri we beýleki gözel görnüşler hem bilen ünsün çekdi. Täze hasylyň görogly gally önümler kärhanatyna gaýtadan işlenmegi we ýokary hili agynyň öndürilmegi dawra gatnaşýanlaryň göwünlerini göterdi. Täze hasylyň taýarlanan türkmen çöreginiň we çörek önümleriniň suwda nokatlaryna ilaty hödür edilmegi ýurdumyzyň bereket bolşulygyndan habar berýär. Daýhanyň mehr ihlatyndan kemale gelen ak buğdaýyň uundan biçirilen melemetlik çörek bagtlylykdan nişan.
Buğday orogy geçirilen yerlerde saman ýygnamak, türüm işlerini hem utgoşukly dowam etdirilýändigini bellemek möhümdir. Bu urda hormatly arkadagymyň daşary ýurtlardan satyn alyp beren ösen kämil tehnikalary tutuş gizi günnüýüniň dowamyny isledilýär. Her bir günümüzün toy bayramlary betlenmegi welaýatyň gallasy baba daýhanlaryny, mekanizatorlaryny täze üstünlikleri ruhlandyrýar. Men Daşowy welaýatynyň Görogly turabyny ýaşaýşy Türkmenistanyň hormatly ýaşaýşy Henip Zahirow bilen tepkitleri etýän diýarymyň her günü şanly wakalara beslenip ajaýyp rahmet üstünlikler kazanýar. Ha şuny hem gahrman prezidentimiň ak patasy bilen welaýatynyň Görogly etrabynyň Aksaray daýhan birleşiginde ýaşullaryň bismillahsy bilen daýhanlaryň o hojalyk işgärleriniň gatnaşmaklarynda welaýatymyzda gally oraguna başlandy. Hormatly prezidentimiň taýsy tagallalary netijesinde ýurdumyň o hojalyk puwdawynda ajaýyp ösüşler kazanýar. Daýhanlara tohum, dökün, su, tehnika yeňillikli bahalardan berilýär. Hormatly prezidentimiň satyn alyp berýän kuwatly we kämil däne ýaýan kombaynlary, saçaklarymyň bereketi bolan kuşkursak ak buğdaýyň ýekeje dänesini hem zayi etmen ýygnamaga mümkinçilik berýär. Arkada prezidentimiň daýhanlarymyza o hojalyk işgärlerini edýän bimetçör aladalary döredýän giň mümkinçilikleri üçin arkada prezidentimize köp sag bolsunlaryny aýdýar. Hormatly prezidentimiň jany sag, ömrü uzak, halkymyzyň abadançylygyny, bagtly durmuşyny, röşen geljegini üpçün etmäge gönüktirilen il yurt bähbitli döwlet ähmiýetli tutumly işleri hemişe rowaj alsyn. Harmanyňyza bereket gahrman arkadagymyz. Harmanyňyza bereket edermen gallaçylar. Alimler günü münasibetli berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ilim, tehnika we innowasion tehnologiýalar atly halkara ilmi amaly maslahat şu ýyl onlaýn görnüşde geçirildi. Foruma köp sanly daşary ýurtlar oňa video aratnyşyk arkaly gatnaşdylar. Maslahatyň açyş dawarasy ýurdumyzyň öňde barjy ilim bilim merkezleriniň biri bolan Oğuzhan Adynaky Injinier Tehnologiýalar Universitetinde boldy. Bu ýokary okuw mektebi döwletimiziň aň paýhas we ilmi tehnika kuwatynyň ösüşiniň esasy merkezi biridir. Foruma gatnaşyjylary hormatly prezidentimiz Gurbanyňoly Berdimuhammedowyň ilimler güni münasibetli halkara teleköprä gatnaşylary hemem ýurdumyzyň tutuş ilmi jemgyýetçiligine ýewren gutlugyny üns berip deňlediler. Häzirki döwürde biz ýeri halkara gurumlary, daşary ýurtlaryň ilmi merkezleri bilen hem ilim, tehnika we innowasion tehnologiýalary boýunça hyzmatdaşlyk ýygyderli puwtulandyrýar döwlet başlanymy gutlugyny belledi. Melelizlerimiz häzirki döwürde ýurdumyzyň dünýäniň ilmi giňişligine üstünlikli goşulýanlygyny we bu işleň dowam etdirilejekdigini noktada. Bugün Döwrewap kommunikasiýa serişdeleri türkmen alimlerini, mugallimlerini, ýaş ilmi barlaçylary we dünýäniň 20 ýurdundan ilmi toparlanan wekillerini wajyp meselelerin töweregini jemlemäge mümkinçilik berdi. Olaň hataryna Ýaponiýa, Koreýa Respublikasy, Italiýa, Ispaniýa, Latviýa, Polşa, Türkiýa, Russiýa Federasiýasy, Belarus, Moldowa, Gruziýa, Ermenistan, Gazagystan, Azerbaýjan, Özbegistan, Gyrgyzstan, Pakistan, Iran, Misir, Hindistan bar. Forumuň gün tertibine ilmi barlygyň işläp taýýarlamalan hemem täze tehnologiýalary ulanmagyň iler tutulýan ugurlary boýunça özleri gatnaşyklary bilen baglanşykly meseleler girdildi. Umumy mejlisiň başyna Ýewropanyň we Aziýanyň meşhur ilmi merkezleriniň wekilleri video aratnaşyk arkaly gutluq sözleri bilen çykyş etdiler. Şolaň hataryna Gruziýanyň Milli Ilimler Akademiýasynyň prezidenti, biologiýa ilimläriniň doktory professor Georgiy Kvesitadze, Gyrgyz Respublikasynyň Milli Ilimler Akademiýasynyň prezidenti, ilimleriň doktory Murat Jumatayev, Belarus Milli Ilimler Akademiýasynyň prezidiumynyň başlygynyň birinji ornwasary Sergey Chejik, Azerbaýjanyň Milli Ilimler Akademiýasynyň akademigi birinji vitse-prezidenti Ibrahim Saýdogluýew, Latviýanyň Ilimler Akademiýasynyň vitse-prezidenti Andres Krasnikows, Tokyo Universitetiniň professory Hideomi Koinuma we beýlikler bar. Çykyş edenler özleriniň wekilçilik edýän ilmi guramalaryna geçirilýän barlygyň esasy uglary barada gurun berdiler. Halkara ilmi tehnika hyzmatdaşlygyň ilkinji nowatda bolsa ýokary tehnologiýaly öýrümçilikleri döretmek, durmuş ulgamna sanly tehnologiýalary ulanmak, sebit we şondan hem giň möçürde iler tutulýan ilmi tehnik wezipeleri çözmek üçin umumy akademik binýada we ulgamlaryň hyzmatlary kemale getirmek babatda hyzmatdaşlygyň geljegi barada garaşlaryny beýan etdiler. Hormatly prezidentimiziň türkmen ilmini ösdürmek, alternativ energetika derman senaty, çegmal gaýtadan işlemek ulgamyny işläp taýýarlamalaryň netijeligini ýokurlandyrmagyň serişde hökmüni halkara gatnaşyklary puwtulandyrmak babatdaky tagallalary bilen
bağlanşykly meselelere garally. Çykyş edenler şol sany türkmen alimleri ýurdumyzyň ykdysadyýetini we durmuş ulgamyny ösdürmegiň strategiki ugry hökmüni sanlaşdyrmak meselelerine aýratyn öns berli. Şunun bilen baglykda maglumat kommunikasiýa tehnologiýalarynyň peýdalanmak, döwlet dolandyrşy, belem newtga senagyty suwda, syýahatçylyk, owa we suw hojalygy we atçylyk ulgamlaryny ösdürmek wagtda milli we halkara tejribesine garally. Çykyşlaryň her birini gyzykly nokta nazary beýan edildi. Bu garaş sany ykdysadyýeta geçirilende işgärler taýýarlamakda hemem ykdysat taýdan terbiýelemekde matematika dersleriniň ähmiýetiniň artýanlygy bilen baglanşyklydyr. Häzirki döwürde Türkmenistany telekommunikasiýa pudugy ykjym aragatnaşyň täze 5G ulgamyny urunuşdurmagyň bosagysyny dur. Şonuň ösdürmegi ykdysadyýetiň beýleki puduklarynyň ählisiniň ösdürmegine itergi berer. Hemem adamyň işini köp wagtda özgörder. Şeýle-de maslahatda ýurdumyzda dürli düzümlerde himiýa senatynyň kärhanalaryna ýol gözegçilik gullugyny we ulug silişdelerini dolandyrmakda, ekologiýa gözegçilik gullugyny, arheologiýada we dekeldiş işlerini we beýleklerde sany ulgamyň üstünlikli ulanylýanynyň anyk mysallary getirildi. Daşary ýurtly alimler türkmen kärdeşleri bilen giň hyzmatdaşlyga taýýardyklaryny beýan edip, ýurdumyzda döwri wap ilim düzüminiň döwlet başlamagyň ýakynyň gollu we uly üns bermegi netijesinde innowasion iş üçin döredilen mümkinçilikler hemem şertleň bardygyny bellediler. Türkmenistanyň Owsganadynaky Inženýer Tehnologiýalar Uniwersitetinde Alimler Güni münasibetli geçirilen halkara alma malumat sagadyň çäklerini bu ýokary okum mekdebiniň professor muallimleriniň we talip ýaşlarynyň ilmi işleriniň sergisi geçirildi. Sergide hormatly prezidentimiziň başlangyçlary bilen ýurdumyzy öňe sürýän, diňe biziň ýurdumyza däl, dünýäde ileri tutulýan ilmiň ogrulary bolan nanotehnologiýa, biotehnologiýa, himiýa tehnologiýa, maglumat ulgamlary, sany tehnologiýalar, elektronika, mekatronika we robot tehnikasy, awtomatlaşdyrmak we dolandyrmak ogrulary boýunça ýerine ýetirilen ilmi işleriň netijeleri görkezildi. Bu işler ýakyn wagtda uniwersitet tarapyndan önümçiligi ornaşdyrmaklygy teklif ediler. Türkmenistanyň Owsganadynaky Inženýer Tehnologiýalar Uniwersitetiniň muallimleriniň we talipleriniň ilmi işleriniň sergisi ýurdumyzyň ösüşine ilmi esasy amal aşyrmaklyga bu ýokary okum mekdebiniň goşundyny goşýanyny görkezýär. Bu sergide Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň degişli institutlarynyň işleriniň öz beýany tapmagy aýratyn bellerlikdir. Ilmi gözlegler, täze tassamalar, hormatly prezidentimiziň özgörtmelerini döwri wap tehnologiýalar nazarlaýanyny aýratyn ähmiýetlidir. Ahal Balkan, Daşow, Lewap, Mary vilayetlerinde Ilimler Güni münasibetli geçirilen dawaral çäreler ýokary ruh welentlige wetlenni. Hemem Türkmenistan beýtaraplygyň mekan ýylynyň belent ruhuny özüne jemledi. Dawaralarda çykyş edenler hormatly prezidentimiziň taýsiz tagallasy, bimeçül aladasy netijesinde ýurdumyzda ilim bilim ulgamynyň batlyk adamlary ajaýyp özgörtmeleri arasynda gowunç buýsançly gurrun etdiler. Şeýle-de olar hormatly prezidentimiziň taýsiz tagallasy bilen ilim bilim ulgamyna alnyp barlaýan işleriň, şeýle-de ýurdumyzda her ýylyň 10-njy iýunyna Ilimler Gününiň giňden bayram edilmeginiň türkmen ilmini, türkmen alimlerini uly sarpa goýulýanynyň, milli ykdysadyýetimiziň ähli pudoklarynyň ilmi esasy ösdürilýänynyň aýdyň suwutnamasyny uly buýsanç bilen bellediler. Şatlyk şowkuny beslenen çärede ýerine ýetirilen aýdym sazlarda, tanslarda hormatly prezidentimiziň ilim bilim ulgamynyňky beýik işleri, berqarar döwletiň bagtyarlyk döwri, ilim ulgamynyňky ajaýyp ösüşler belent kengde wasp edildi. Şogun şaly sene Ilimler Güni münasibetli Türkmenistanyň Owsganadynaky Inženýer Tehnologiýalar Uniwersitetinde Türkmenistanyň ýaşlarynyň arasynda ilmi işleri boýunça geçirilýän bätleşiň ýeňjilerine bayraklary gowşurmak dawarasy boldy. Bu bätleşik Ilimler Akademiýasy hemem Magtumladynaky ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşi tarapyndan bilelikde gurulýar. Dawara gatnaşçylary hormatly arkadaşymyň Türkmenistanyň ýaşlarynyň arasynda ilmi işler boýunça geçirilen bätleşiginiň ýeňjilerine gutlugyny ýokary ruh welentlik bilen diňlediler. Ýygnananyň şowkuny el sarpyşmalary arasynda hormatly arkadaşymyň adyndan bätleşiň ýeňjilerine diplomlar we gymmat bahaly sowgatlar gowşurly. Döwlet başlanma tarapyndan döredilen ilmi işleň her ýylky gözden geçirilşi türkmen ilminiň ösdürilmegine, ýaş alimlaryň ilmi barlyklarynyň höwetlendirilmegine, milli ykdysadyýetimiziň goşundynyň artdyrylmagyna ýardam etýär. Bu awraýly ilmi bätleşige ýaşlaryň gyzyklanmasy ýyl saýyn artýar. Milli liderimiziň gollawy netijesinde oň awraý barha ýokurlanýar. Şu ýyl ýaş alimler bu bätleşige ýurdumyzyň ilminiň nanotehnologiýalar, täze terişdeleri ilmi taýdan barlamak, energetika, biotehnologiýalar, molekulyar biologiýa,
owy hojalygy, ekologiya we genetika, maglumat aragatnaş gulgamlary, kompýuter tehnologiýalary, häzirki zaman lukmançylyk kimde derman teristleri önümçiligi, innowasion iqtisadiýat, insanperwer ilmlary ýaly ileri tutulýan ugurlarda özleriniň taslamalaryny we ilmi barlyklaryny, innowasion işläp taýýarlamalaryny hödürlediler. Ilmi işler boýunça geçirilen bäýatleşiň ýeňzileri milli liderimizde ýaş nesil barada edýän ýadywsyz aladaty hemem ýurdumyzyň ilminiň ösürilmegine hemme taraplaryň gollaw berýänligi üçin tüýsürekden hoşarlyk bildirdiler. Ýaş alimler şeýlede iriz watanymyzyň gülläp ösmeginiň bähwidine, ähli güýç gaýratyny, zihini we bilimini gaýgyrmazaklyklaryna inanyrdylar. Dawra gatnaşylar hormatly arkadagymyda ýüllenme kabul edip, döwlet başlarymyda ýurdumyň ilmini we bilimini okunly ösürmek babatda durmuşa geçirýän siýasaty, milletimiziň baý, aň paýhys kuwatyny netijeli peýdalanmak babatda ähli şertleň döredilýänligi üçin tüýsürekden hoşarlyk bildirdiler. Men Döwletnamet Azadadyndaky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutynyň 5-nji ýyl talebi Merdan Walaçyn. Berkara döwletimiziň bagtiýarlyk döwründe hormatly arkadamyzyň saýasynda ýurdumyz bede bady bilen öňe barýar. Ýurdumyzda iqtisadiýetde, medeniýetde, esasen hem ulum bilim babatynda ulu ösüşlere eýe bolýan. Şu ynhaşuň hem Ilymlar Güni münasibetli ýurdumyzda bayramçylyk çäresi geçirilýär. Maňa da şu günde talip durmuşymda iň ýatdan çykmajak pursatlaryň biri bolýar, çünki maňa da Mehriban hem Gahryman arkadamyzyň şahsy paýyna münasip bolmak bagty meser etdi. Mehriban hem Gahryman arkadamyda biz ýaşlara şeýle okumany, öwrenmäni, döretmäni, ilm bilim bilen meşgul bolmany giň mümkinçilikler döretip berýän üçin köp sag bolsun aýdýaryn. Oý Mehriban hem Gahryman arkadamyzyň jany sag, ömrü uzak tutýan tutumly işler mundan beýräkem bir wajalsyn. Hormatly adamlar, ene ursa ýurdumyzyň vilayetlerini we paýtagtymyz Aşgabat şäherine şol 10-njy iýunyna saat 20-den 13-njy iýunyna saat 20-çe boljak we barada Türkmenistanyň hawa maglumaty ulunyň berýän habary bilen tanış boluň. Balqan vilayatyna ötkäp bilen bulutly hawa bolup, güni ordan telesekundda 9-14 metr etýän şemal öter. Hawa gejatine 25-30 gradus maýyl, gündüzine 36-41 gradus ysy bolar. Ahal vilayatyna ötkäp bilen bulutly hawa bolup, güni ordan telesekundda 9-14 metr etýän şemal öter. Hawa gejatine 18-23 gradus maýyl, gündüzine 35-40 gradus ysy bolar. Mara vilayatyna azkä bulutly hawa bolup, güni ordan telesekundda 8-13 metr etýän şemal öter. Hawa gejatine 16-21 gradus maýyl, gündüzine 34-39 gradus ysy bolar. Lewap vilayatyna azkä bulutly hawa bolup, Demirhaz güni ordan telesekundda 9-14 metr etýän şemal öter. Hawa gejatine 17-22 gradus maýyl, gündüzine 34-39 gradus ysy bolar. Daşo vilayatyna azkä bulutly hawa bolup, Demirhaz güni ordan telesekundda 8-13 metr etýän şemal öter. Hawa gejatine 18-23 gradus maýyl, gündüzine 35-40 gradus ysy bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ötkäp bilen bulutly hawa bolup, güni ordan telesekundda 9-12 metr etýän şemal öter. Hawa gejatine 21-23 gradus maýyl, gündüzine 38-40 gradus ysy bolar. Ýurdumyzda boýunça iýun aýynyň 13-nä magnet hadisasynyň gowşak täsirli bolmagyna garaşylýar. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlary gepleşimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüne ata watan Türkmenistan ähli babatlarda ösüşleri betlenýär. Ähli ösüşlüň özüninde bolsa halkyň bähwidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtlar.